Türkmen estradasının oturum meşhur aydınçısı Ağamene Saparmuratov bilen dowam edýär. Ağamene Saparmuratov biz üçin iň gowy aydınlaryny aýdyp berdi. Häzir ýene aýdyp bermeli dowam ederler. Dinleýijilerimiň isleri bilen Ağamene side şeýle sonra uly ýüzlenesini gelýär. Ene tuğulemesiň maskalaryňyz bar. Çağaçyklaryňyz bar. Çağaçyklaryň boş wagty beýinjalşy gal bersede sowda merkezlerine aýlanmaga çykýandyr. Şeýle dämi? Şonna çağalaryna dilen sowda merkezlerine baraňyzda tuğulama ýurdumyzda ýokary we arasy hilli bir näçe önümlerimi bize ömürlük günne bize ýetirilipdi. Şol önümlerde sowda merkezlerine baraňyzda çağalaryňyz haýsy önümlere has islew bildirýär. Maşgalar bilen paýtagtymyzda ýerleşýän sowda merkezleri berkararlyk we bagtyarlyk sowda merkezlerine aýlanýar. Biz esasy şu taýda saýlap iň gowy ýanlarymyz şu ilk bilen men maşgalam gyýjak, şonu şu gyýdym ylgap baryp şol hoş wagtyň önümlerini, kökelerini, bally patraklaryny, störek bölejiklerini alýada. O da benim näme üçin alýaka haly ýertende şonu hakykatdan hem ilk gördüm tagamy şol şeýle gowy tagamy bar ekende süýji. Esas şu hoş wagtyň önümlerini. Onda näme? Sowda merkezlerinde aýlanyp duran galy berse, ýoluny başlamak üçin hoş wagt dilenler. Iň gowy ýanlarymyz şular ýa hoş wagtyň önümlerinde. Ağlayadım, aydım fadım, alkış ettin ovadi. Ayla akşam ayı vürdüm, gayip ulli udirdi. Kalbımın hanetin, hanı sultanetin, adına bir vurvar. Senin sapan üçün, senin vepan üçün, ülfem etmen arman. Senin sapan üçün, senin vepan üçün, ülfem etmen arman. Sağ ol Reza, sağ ol Reza. Sen gidersin, yad edilsin, yaş yüreğim yanımda. Sen cemalın, mehribanın, tüyü odi canımda. Kalbimin hanı sen, hanı sultanı sen, adına min kurban. Senin sapan üçün, senin vepan üçün, öldüm etmen arman. Senin sapan üçün, senin vepan üçün, öldüm etmen arman. Arzu ettim, kenar açtım sana. Ak melekler, tek melekler, tüyü odi canımda. Kalbimin hanetin, hanı sultanetin, adına bir vurvan. Senin sapan üçün, senin vepan üçün, ülfem etmen arman. Senin sapan üçün, senin vepan üçün, ülfem etmen arman. Ülfem etmen arman. Ülfem etmen arman.
Edican tawul, Edican meniň öz inim, özem bagşy bolan şeýle talantly zehirli bolan öz şägirdinim. Wa tawul Edican, meniň kiminiň Edican bilen şägirdinim bilen ýerine ýetip berjek aýdymlanmaz. Şu birinji başlanyj aýdymdan ýani beýik halifa Ustad Anneverdi Attanowyň halifanyň aýdymlaryndan biz gowurýar şu halifanyň şeýle. Hemme ýollaram gowurýar, hemme halifalary Salır Saryk ýoly, öz ýol halifa öden ýa-da Watfyň ýolundan asyl ýolumyz Saryk ýolundan başladyk. Hemme ýollarda halifalara hormatymyz boly. Onuň üçin Anneverdi halifadan ýene bir kısan aýdym edýärem bilen başardymdan ýerine ýetirip bereli. Görüň bakın kiç biliniň işini kiç bolulsun kiç zalına baş koydu maral hiç bakmadı kumi ışığına ışığına Kitip yaralarıma tuz koydu ah ya marale Sağ ol halifacığım, ömrüm uzak oldu. Göğe artık irde kürde melektin Şol meleğe zulüm etti pelektin ah ah maralım ey tenin deşi bollu yelekten ey yelekten Gam çekmene, can çıkmana az koydu, ah ah maralım ey Ya Şükür indi yar mekan görüllü vak ile görüllü Gözüm düştü sonan duran yerlerine Yarın bağı gülüstanı görüllü vak sanım görüllü Gözüm düştü sonan duran yerlerine Dileğinin zevrinden naleler çekip Kara gün yaşın dürkümü döküp Hey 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 Yarından ayrılıp her yana bakıp bak her yana bakıp Ödüm düştü sonan bu yerlere Hey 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 hey
değerli dinleyiciler. Ömrüm uzak olsun. Halife canın sağ olsun. Üç günde yar deyip zarin ağlagan, aşk oduna yürek bağrımdan ağan. Hey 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 hey, şol tebäpdi telip baltım bağlagan, vak baltım bağlagan. Gözüm düştü sonam duran yerliğine. Ay, oy, yar gele. Halife can ömrün uzak olsun, canın sağ olsun. Bilece aydım aydan üçünün Tanrı kızım sağ ol. Sağ ol. Can sağ ol. Minnettar.